Geleylin bir derman sahaban gürrüňine. İslamda jovallıkta musulmanlyň taryhyna mert bolan sahaba. Musulmançylykda yok, musulman bolmaka da kişicik wagtynda selleron ýanmışdyk şu sahaba. Arapla selleron ýanmışdyk bir ýaşa baralarından soňra. Emme bu oglun wagtynda da şu owan gelin gyýlaryna alınmaýyp hatta kafir wagtynda da selleron ýanmışdyk da. Uzun boýly hem gözi we hem ýüzi owadan sahaba. Hazreti Ömer şoň adına Yusuf hadihi'l ummet şu ummetin Hazreti Yusuf'u sen diýilen sahaba. Yaş wagtynda, jowan wagtynda owasynyň başı bolan sahaba. Kafir wagtynda häzir musulman bolmaka. Musulman bolandan soň Hud Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan siýlyk gören sahaba. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek barmaklaryny açyp şoň gursagyny urup hayır dua eden sahaba. Her gezek Peygamberimiz men ýüzüm gözleýänne, men ýüzüm gülüp gözleýä diýen sahaba. Nahavand, Azerbaycan, Erdebil, Ermenistan we Hamadan şi ýurtlary musulmanlyň goşunyň ewinde durup, goşullar sürüp jar çeken sahaba. Ve uzun boylu owadan gözli sahaba Hamadan'ı fethedip jeň goşunyň musulmanlyň goşunyna gözüni okdygyp, gözü kopup, kör bolup, gözüni ellen beren sahaba. Hazreti Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh. Allah'ın söyün bendesi Hazreti Cerir. Allah ona cenneti firdevs ata etsin. Huday on bereketinden, on nurundan bizim üstümüze de yağdırsın Allah Teala. Hazreti Cerir ibn Abdullah. Hazreti Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh. Tarihte bunu tarif edenine näme diye? Min ahsanin nasi vejhan. Sahabalan içinde takriben in owadan sahabady diýipdir. Hatta Peygamberimiz aýdypdyr, şoň ýüzi, Cerir'in ýüzi periştilere meňdeýär diýilen sahabada. Hud Peygamberimiz aýdypdyr şunu. Cerir'in ýüzi periştilere meňdeýär diýipdir. Tarihte şon tarif edenine näme diýär? Min agazzin nasi tarfan. Owadan bolsa da zinana bolsa gözlemeni gözün ýimýän sahabady diýär. Öz awadalygyny kökezjek bolmany sahabalar içinde iň awadan bolmagy bilen iň gözüni ýymyp başga kişi maňa alynmasyn we men alynamaýyn diýmegi mert bolan sahabady diýär. Hazreti Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh Huday cenneti firdevs ata etsin. Özünün owadan bolşýany, içi we daşy owadan bolşýaly elbetde gurrüňi dagda owadan sahabadyr. Gurylin Hazreti Cerir näme diýär? Waqidin rawayatyna Peygamberimiz 62-nji ýaşa ýetende musulman bolupdyr şo sahaba. Yani giç musulman bolupdyr. Ir musulman bolmandyr, giç musulman bolanlardan. Peygamberimiz 62-nji ýaşynda, mübarek 62-nji ýaşynda musulman bolupdyr. Inni göreyli Cerir musulman bolşuny aýdýar. Kavmi bilen, ovasy bilen bir neçe adam bolup Medine-i Munawwaraga ogradyk diýär. Qala Cerir radıyallahu anh. Lemma denawtu min al-Madinati al-Munawwara anakhtu rahilati ve halaltu aybati ve labistu hullati. Kerwan molip Medine-i Munawwaraga yaqylladyk. Ve Medine-i Munawwara halha görünni. Çemedanımı açıp içinde arasaca owadan koynawmy giydim. Ta Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna arasaca adam bolup baraýyn. Häzir musulman bolan aka.
Sümme dehaltul mescid. Medine-i Münevvere girdik ve Peygamberimizin mescidine vardık ve mescide girdik. Görsem Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalarına vaaz edip duranmıştık. Hutbe okuyup duranmış. İnni edip öğretip duranlar, mesail öğretip duranlar, vaaz verip duranlar, ya kıyameti ya da salıp duranlar, ya geçenki ummetin gurrüngüne aydip duranlar. Hulasa derman Resulullah aleyhisselam sahabalarına hutbe okuyup duranmış. Cerir aydiye gira qanacık bir yerde oturdum diye. Feramaniyen nas bil hadak. Ohum bilyen ya sahabalar oğrinçe beni gözlerdiler diye. Bir uzun moyli ovadan adam, odal görülen adam değil, o bir gurrüngde alan gelir. Sahabalar beni oğrinçe gözlerdiler diye. Ohum gurrüng tamam molli, hadir Peygamberimde satış makam yanımdaki aytdım. Ya Abdillah, ya Abdallah, hel zekara sallallahu aleyhi ve sellem min emri şey'e? Yanımdaki ayttım diye, ey Hudayın bendesi. Men gelmekem, menden Peygamberimiz gurrun berdi mi size dedim diye. Ne dedi? Yanındakiden sonra ya, men ştak gelmekem, men marada Peygamberimiz gurrun berdi mi deyip diye. Gen soraq değil mi işi? Beter gen soraq. Ohum yanındaki aydıptır. Zekaraka bi ahseni zikrin beynema huve yahtub İz arada lehu fi khutbeti innehu seyedhulu aleykum min hâzel fecc min gayri zi yemen ala ve inne ala vecihi meshate melek. Onun hava Peygamberimiz yan gurrun mertudu deyiptir. İnne yanındaki gurrun meriyeha. Hâzir Resulullah tataşanaqa. Yani kaydiptir, hava deyiptir, yan gurrun mertudu deyiptir. İşte içkin şıgaptırlan, bir kervan geliyendir, şunun içinde bir adam vardır, perişte yal, ovadan adamdır, işte yetecektir Medine, bu mescide gelecektir deyip ayttı deyiptir. Ve inne ala vecihi meshate melek. Peygamberimizin mübarek derman sözüşü. Keza fil bidaye ve nehaye libni kesir ve gayriha. Peygamberimiz näme deyiptir? Bir adam gelecektir, şoň yüzü perişte sıfatla, perişte meňdeş adamdır deyipdir. Elhamdülillah diýip aýtdym diye. Fehamitullah Teala. Elhamdülillah Allah'ın beren sylygy diýdim diye. Aham mübarek Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a barip sataştım diye. Salamlaşıp, hal ahval edip, aham Peygamberimiz aytti, ya Cerir, eslim, teslem. Ya Cerir, eslim, teslem. Ya Cerir, eslim, teslem. Üç qaytar aytti. Ey Cerir, Müslüman mol iki dünyanın abat bolor deydi. Ey Cerir, Müslüman mol iki dünyanın abat bolor deydi. Ey Cerir, Müslüman mol iki dünyanın abat bolor deydi. Aham Cerir hem ovadan hem ovasının başı bir adam hem gelişiği olsa hem de elinin zinana ve erk adam on elinin eteğinden amzasının eteğinden eşek bolsa ona bir tapşırmalı zat ba. Qaytay deyin. Bir adam elinin eteğinden amzasının eteğinden kan zinanalar kan erk adam geçmeli olsa ona bir yürüyütü tapşırmalı zat ba. Şonu tapşırttır Peygamberimiz. Ey Cerir, her kim ki işine kendine ana erk adam her kim işi düşen adamlar kulak astın. Ey Cerir, uhazziruka ad-dunya ve halavata radaiha ve mararata fitamiha. Ey Cerir, dünya yavşanda suyucudur, elinden gidenini acılığını yadından çıkarama deyiptir. Ey dünya, ey Cerir, dünya yavşıp tuğan suyucudur deyiptir. Elinden gidenini acılığını yadından çıkarama deyiptir. Bir tovar adam aydiyenler, ay şol günah edip tuğan hamana suyuculuğundan sonra acı bolsa olsun deyip. Onu hiçbir şu mahalatçılığı hakıllı adam aydık geliyen nedir? Acılığına düşenden sonra
günahın peydası olmadı diýilýändir. Hiç maňa bir sudi, lezzeti peýda kalmadı. Yalandan ömrümün geçeni boldy diýenler. Peygamberimiz şonu aýtdyr: "Ey Jerir, dünýäň süýjülüni awadalygyň menen ya elinde teginden imzalar kan adamlardan çürüyüm geçmeli diýipdi. Şonu nädirgep günah bilen geçiripdi, ýygynyň ajylygyna galama diýdigi da." Aham bir neçe Jerir soraglar etipdir Resulullah'dan, o Resulullah aleyhisselam da Jerirden. Aham sorag jogaplar geçenden soň Hazreti Jerir bolup barýa, inne ýaň Jerirdi, inne Hazreti Jerir sahaba boljak bolýa. "Ya Resulallah, ubsut yadaka." "Ey Resulullah, mübarek elini aç, men kol verip musulman boljak diýdim" diýe Jerir. Berekallah. Hazreti Jerir İbn Abdillah radıyallahu anh bolýa tarihda. Allah'ın söyün bendesi ve Resulullah'ın söyün sahabası Hazreti Jerir bolýa tarihda inne. Resulullah'ın mübarek elinden tutup kol olup, "Ya Resulallah, ıhtikadım kamil nämäge bolsun" diýdim diye. Aham Resulullah aleyhisselam ıhtikadı bitin bolup Allah'a bende olmaly ve Muhammed peygambere ümmet bolmaly aleyhissalatu vesselam ve dinin stüllerini bana aýtdy diye. Aham musulman bolup ovasy kavmy da musulman bolupdyr. Haçan Peygamberimizin mübarek 62-nji ýaşynda bir tofar tarihlaň aýtyşyna görä. Yani Peygamberimizin ahirki ömürleri habi, derman mübarek ömürlerinden. Jerir Resulullah aleyhisselamın bir silahlı sahabası boldy. Göreýliň silahyndan iki tane teberrük, iki mübarek hadis hyzmatyny da ýetirir. An Enes radıyallahu anh: "Kunna inde'n Nebi sallallahu aleyhi ve sellem فأقبل جرير بن عبد الله رضي الله عنه." برنتشون جرير مدينة منورة قال Hazreti Enes aytdiye Peygamberimizin yaşacık hizmetkari. Bir gün Peygamberimizin mübarek mehzerini otuydyk ve aňyrdan Jerir geldi ve otokda jaý ýokdy, otok doludy. Oham Jerir geldi, hiç kimde jaý bermedi, çon dogry jaý da ýokdy. Dogry jaý ýokdy. Oham hiç kim jaý da bermedi, jaý da dogry bolmady ve فنظر النبي صلى الله عليه وسلم يمينا وشمالا فلم يرى برحا. Oham Peygamberimiz görtür de Jerir gelýärligini. Resulullah aleyhissalatu vesselam dirman Resulullah sağını özdäpdir, solunu özdäpdir, görse otokda jaý ýok. Ey cemaat, Peygamberimiz näme bolsa gawy? Aleyhissalatu vesselam. Mübarek gerşini oklayan bir awadan parçasy var. Şonu alaqana, şonu üýşürüp, ýygnap, "Ey Jerir, al şunu eteňe ýazdy üstüne oturaga" diýipdir. Farama ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi burdetin kanet ma'ahu ve qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Dunakaha ya Aba Amr fajlis aleyha." Mübarek gerşini oklayan parçasını alıp şonu ýygnaqana, "Ey Aba Amr, ey Jerir, al şunu eteňe ýazdy, eteňde düşek ýok, ýerde oturma, şuň üstüne oturaga" diýipdir. Fatalaqaha Jerir binahrihi ve sadrihi. Hazreti Jerir mübarek Peygamberimizin rida, mübarek parça yankı bölük bir alaqana mübarek yüzüne çekip okşap, kucaklap, "Ya Resulallah, Allah sen önküdün nöbeter silahın arttırsın. Sen men bir milletin içinde siladın. Milletin içinde tarihte silahlı koydun diysene. 1400 yıl sonra hi olmasa bir Türkmen ilin için nağdal oti. Ya Resulallah, akramakallahu Teala kema akramtani." Ya Resulullah, Allah sen silahın önküdün ne beter arttırsın. Sen men bir milletin içinde siladın. Peygamberimiz oham bir dür seçipdir. Bir dirman söz aýdypdyr. Ta kıyamataçaly altın belki cennetin suwu bilen ýazyp goýmaly bir dirman görüň aýdypdyr. Peygamberimiz näme diýipdir?
tamam ummatına aydiptir. İza atakum karimu kavmin fe akrimuhu. Keza fi's-siyar lil-allamati az-Zahabi ve gayrihi. İza atakum karimu kavmin fe akrimuhu. Bir ovan siyliqli adam gelse silan diptir. Bir tayfan, bir ovan, yaşul gelse, siyliqli adam gelse, şon silan diptir. Doğru hemme kişi deňlik bilen gözlemeli. Emma artykma siyliqi we adama hormat koymaly diptir. O bak yüreğini yakyan adam, amele salih kärrak etýän adam, owan hoşlugyna hoş bolýan adam, owan gynçylygyna gynanýan adam, owan agzalaryna yüreği yanýan adam, owan agzy birligini begenýän adam, owan jemaata mescide gelmegini begenýän adam, owa din diyanat bilen bolmasa yüreği yanýan adam, şoňa owan hilygy ýaşul silýändir. Ene şu sıfatla bolmaly. Şu aydylan zatlar bir adamda bolsa, şu owan bir siýlikli adamsa şu. Bir ýaş oglanly, ýaş gelilli, ýaş inilerini yüreğini yakyan adam bolmaly. Can ogly, can mallimle, wagt can dogançyklym diýen adam bolmaly. Şo jirek rahimli bolmaly, o şol adamyň da siýligi bolmaly. Resulullah aleyhisselam'ın derman söylüşü. Bir ýaşuly gelse, ara düşük gelse, oňuşdurmadan çürüýüm gelse, riş sefidi ýaşullyga dik gelse, ay gaýrat edin bärrak zada da oňşa bolyň diýip pata galdyrmadan çürüýüm gelse, bütün hemmesini kabul etmäge yüreğin etmehedi. Bir ýarsyny, bir 3'ten 2'sini, bir 4'ten 5'ten 4'üsini, bir 3'ten 1'ini, bir zat bir patasyny alyp goýbermeliler diýipdir. Derman sözler Resulullah'ın sözü de. Anlayan bakıp etip goýbermeliler. Bir owan siýlikli adam siýelse, yüreğini ýakyp beren adam siýelse, ak sakkaly gelse, we bil adama bir tarapdan bir pul alyp geljek adama däl, dünýä çyna geljek adam däl, şu fakira, bütün musulmanlary yüreğini ýakyp beren adam gelse, bir hormat goýmaly şoňa. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme edipdir? Tamam peygamberliğin täji, mübarek parçasyny, mübarek bir ridasyny, bir gerşini oklayan bir dirman nemesini yığnaştırakını oklaptır. Dunaka ya Ebu Amr, ey Cerir al şunniptir. Etende yazat oturağı diptir. Cerir alıptır, okşaptır, yüzüne çekiptir. Etende yazmanlar ki. Yani Resulullah aleyhisselam şu dirman fidai diptir. Ya Resulullah huday sen siýlagyň artdyrsyn, men şu milletiň içinde siýladym. Ve Resulullah da aýdypdyr: "İza atakum karimu qawmin fa akrimuhu." Bir owan siýlikli adam siýelse şonu siýlaň diýipdir. Yine bir siýlagyndan Hazreti Cerir: "Ey jowan oglanlar, ey hacı dädiler, bir jowan oglan haşy Cerir. Hazreti Ömer'ün zamanını koşunun önünden giden adam ha Azerbaycan'na Hamedan'na inşallah işte vakt bolsa üstüne bararın görürüm. Bihadir ol koşunun sürmeden ne? Onu çülün çek abi. Peygamberimizin 62. yaşında Cerir'inde diyen üllerine. Hazreti Cerir näme diye? ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا ضحك رواه الترمذي في سننه. Hazreti Cerir aydiye Müslüman bolandan sonra Medine'de kalıptır da neçe vaxtlap bir gezek bolmadı diye işim düşüp Peygamberimizin mübarek otoklarına, mübarek öýlerine barıp, ya Resulullah ben Cerir diýsem, ha Cerir gelewer diýerdi, bir gezek maňa häzir dur diýmet diýipdir. Gaýtaý deýin, Hazreti Cerir hoş bolup aýtýaşyny. Bir gezek bolmady men Peygamberimiziň öýüne barıp gafsyny kakayyn, ey Cerir dur häzir girme diýmedi, gafyny kaktym, ha Cerir gelewer diýerdi diýipdir. İkilenji Resulullah'dan gören siýligim, her gezek her gaytar meni görenne men yüzüm gözlep gülerdi diýipdir. Seni gowy berýän ey Cerir diýdi da. Men yüzümi gülüp bakardy diýipdir. Güler yüzünü kökederdi diýipdir.
Allah'a mehbub bolupdyr diýsen ay, Allah'ın Rasuluna söýnükli adam bolupdyr diýsen, Resulullah'ın yüreğine oturupdyr diýsen ay, ol jowan wagtynda özüniň awadalygyna häzir musulman bolmakada seller onyp ya bir harekatlar çykarýanmyş günah etmeýin diýip boş gitmeýär diýsen ay Hudaýyň ýanyna adamlar sana her zat diýse de Allah'ın ýanyna adam aziz bolýar diýsene. O oğrinça wagt men günah etmänim menen kim biljek meni? Allah bilýändir. Allah hazır nazırdır. Hudaý bir adama gowursa, Hudaý bir adama mehabbeti sinse, nämet ya Allah Taala perişteleri de şoň mehabbetini sindirýändir. Musulmanlar da şondan ýakşylyk görmedi, öýdüler şonu gowurýändirler. Hudaýyň mehabbeti sindigidir şo. Gowa adamlar şonu gowurýändir. Hutba hut şoň mehabbeti bada kalbyňda. Ýoksa toýuňda elek bilen suw çekişmändir ha. Öýde şonu adamlar gowurýärdi. Allah'ın mehabbeti sindigi da şo. Birbirlerini özden yan musulman boldy kibi. 62-nji ýaşynda musulman boldy. Peýgamberimiziň 62-nji ýaşynda. Näme sylyklary wary otyby? Jowan, uzun moýly, awadan adam awadallygyna allanmansyň. Inni göreyli Resulullah aleyhissalatu vesselam, ey cemaat, ey jowan oglan, bir merdekarmışdyk. Merde amalmışdyk. Yönü kiplä oturýarlardan dämişdik abi. Özü hiçtat edenak etýärleri de dilligirýärlerden dämişdik. Min Resulullah gowurýa merde amalmışdyk diýsen ay, göreyli näme görüňmi? Peýgamberimiz ýanyna çagyrtdyr Jeriri. Ej cemaat, ştaýny ýadyňda salyň ha, bişmahal musulman bolla. Muňa ulaqan iş berjek bolupdyny Peýgamberimiz. Häzir min azmaýyşdan geçirmelki, göreyli näme diýipdir. Ala turihuni min zil khalasa. Jerir diýipdir. Ýene bir gaýtar aýdaýynda Jeririň ruhunyň şatlygyndan çürüýümdi. Jerir şumahal musulman boldy, näçe gün boldy ha musulman bolanda. Peýgamberimiz muňa näme buyurypdy? Adam tanýýar da Peýgamberimiz. Jerir diýipdir. Yemeniň bir çetini yalandan Käbe bejerip adamla daşyndan aýlanyp bä diýipdir. Şonu goşun sürüp ýykaýsaň näçe bir yüregim rahat etseň diýipdir. Bah! Bişmahal musulman mullahim Jerir. Adam tanýýar Resulullah aleyhisselam. Mirdi amal tanýýar. Mirdi kar tanýýar. Ey Jerir diýipdir. Yemeniň bir çetinde yalandan Käbe bejerip adamla daşyndan aýlanýar. Şon dargadyk gelip men yüregim rahat etseň nähilli bolýar diýipdir. Faqultu bala. Giderin goşun sürerin ya Resulullah diýdim diýe. Awwalky meýdana girjegi şu Hazreti Jerir'in. Goşun sürü Resulullah diýdim diýe, baş süre diýdim diýe. 150 atly owamdan adam saýlap şoňa ogrumaly boldum diýe. Hemmesi de at minmäni ökdi we goşun adamsydy diýe. Musulman bolan ýyllary, gulleri baş bolupdy. Yemenin bir çetine varıp yalandan Käbe bejerleni dargadyk gaýtmaly da. Adamlar şoň daşyndan yalandan aýlanmaz ýaly. Inne häzir ograjak bolupdy. Ey cemaat, Resulullah'a näme diýipdir Jerir? فكنت لا أثبت على الخيل فذكرت ذلك للنبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله, Jeng meydanına at minip bedew at minip meydana gireňde gowulýa. Ya Resulallah, men atyň sünniken durup bilmeýän, garaz ýykyljak bolýan diýipdir. Şondan bireme gorkýan näme deýin diýipdir. Näme diýdi? Atyň sünne dogry durup bilmeýän, jeng meydanynda da hewre at ogly bolmaly bolýa. Atyň sünne mäkam ýaşyp durmaly. Sen bir eliň menen ýaşmaly, bir eliň menen wurşmaly. Gerek ýerine iki eliň menen wurşmaly. Atyň sünne dogry durup bilmeýän ya Resulallah diýdim diýe. Ey cemaat, Peýgamberimiz näme diýipdir? Hazreti Jerir bärrak çekip, mübarek barmaklaryny açyp, Hazreti Jerir'in gursogyny vurup,
Allahümme sebbithu vec'alhu hadiyen mehdiye deyiptir. Hudaya şu Cerir atın üstüne yıkılmanı mekam dursun ve ödü de kamil ve mükemmel olsun deyiptir. Şıla adam atın üstüne doğru dursun, yıkılmasın deyiptir. Şeriatta da doğru dursun, adamların elinden tutuyor, adamlar ak yola salayan mürşid-i Rabbani olsun deyiptir. Atın üstüne doğru durup bilemek deyiptir. Peygamberimizin mübarek parmaklarını açıp fadarabe biyedihi sallallahu aleyhi ve sellem ala sadri kursağıma vurdu ve kursağımda Resulullah'ın parmaklarının kaptalları kızarttırını kursağım gözlemde göründü diye. Resulullah aleyhisselamın mübarek parmaklarının cahı kursağımda göründü diye. Kursağıma vurdu ve ayıttı Huda yaşını atın üstüne yıkılmadı yâlı et. Çenanca attan yıkılma işi yanık Hudayın şeriatından çıkmasın. Hadiyen mehdiye, kamilen mükemmile. Öyle kamil olsun, ak yollu olsun, adamları da irşad etyen olsun. Adamların da elinden tutup ak yola salayan olsun deyip hayır dua ediptir. Ondan meylak atın üstünden yıkılan önüm olmadı ölüyünçem diye. Atın üstüne minemde at oğlan olup minerdim diye. Kıyskarak geçireyin. 15 dakika kovu vaktimiz var inşallah ondan geçirmeyin. فما وقعت عن فرسي بعده فأتى جرير مع الجيش ذا الخلسة فحرقها وكسرها. 150 nefer qoşun menen Yemen'in bir çetine varıp ذا الخلسة şu yalanın Kabe'ni dövrünekler kaçırıp onu yıkıştırıp otladım diye Cerir radıyallahu anh. İnne böyle 150 nefer de Medine-i Münevvere'ye kaytmalılar. Resulullah'ın beğendirmeliler. Yine maksada gelmeliler. Sahabaların birine ayttım diye sen ev at bol, sen mukaddeme ol. Sen çap da git Medine'ye 150 nefer var yança vakti gelecek. Ama bir adam iki çapsa şayet 3 gün, şayet 5 gün öncek barsın. Sen çap da Resulullah'ın basımrak beğendir dedim diye. Bir bar yança kavarıştığının basımrak barsın. Bir post yanak bolla, nameresan yanak bolla, bir yazgı tevil veriyen yanak bolla, kov Medine'ye kaşınlıydım diye. Muhammed Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek huzuruna geliptir. Ya Resulallah, gözüm menin gördüm, Cerir koşun sürdü, mun özü koşunun içinde de. Ve şol yalandan Kabe'ni dargattı ve qotur düşen düğü yanık qarılayıp qarlı yıkıştırdı, dargatıştırdı ve qalınını otladı ve şu vakt menine iyi verdi deyiptir. Seni beğendirer yanık öldür gelmeke. Hoşluk haber basımrak getirer yani. Resulullah Aleyhissalatu vesselam 5 gaytar dua ediptir. 5 marrat 5 gaytar dua ediptir. Hudaya şon qoşununu ve özlerine bereket ver. Hudaya şon qoşunlarını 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 ve özlerine bereket ver deyiptir. 3 gaytar değil 5 gaytar Resulullah Aleyhissalatu vesselam hayır dua etiptir. Ey cemaat, ey cavan oğlanlar, ey molla canlar, ey sohbet canlar, merde amal adamları görsene. Bir yerde yöne bahs edecek men, münazere edecek men yerde gezip be. Ay gel oturaylı falan, hadir nâme deyli. Hadir Müslümanlar nâme gezip birliğini bile nâmeden hak deyip Müslümanlar ağzalılığı saklacak, ağzalılığı oklacak bolup, dargatacak bolup, birinin Müslümanların içine girsin, hizmet etsin. Bir merde amal adamları öldü. Bir ne ettirip merde amal olup kesip böyle. Hizmet etmeyen yolunu öldü. Müslüman molunu düğün bu net kesip bir merde adamı öldü. Dine hizmet ediyor, merde amal oluyor. Ortağa giriyor. Tarihlerde aydiyer قال الواقدي فتح الجرير نهاوند في سنة 24 نهاوند فتح بولنا قشنون ديسلافن يونن جارشك كتدي قال البلازري في فتوح البلدان وجه جرير بن عبد الله إلى أهل أذربيجان وأرمنستان
Tarihte diye Azerbaycan'a, Erdebil'in dövrüne ve Ermenistan'a Müslümanların koşunu sürülünü şolun başlarına Hazreti Cerir ibn Abdullah koyuldu. Car çekip Müslümanlar idinin uğradıp yürüyün deyip uğran sahabadı diye. Hazreti Ali radıyallahu anh halife vaktinde eşasi bir adamı Erdebil'in dövrüne iyi verenini görse şu mantağın şudur ki Müslüman ve kariden doğruluydu. Kur'an okuyan sahaba başlayan Kur'an okuyan Müslüman olurdu hemmeleri. Yankı adamların zahmeti bilen. وجه جرير بن عبد الله إلى همدان وذلك في سنة 23 فأصيبت عينه رضي الله عنه بسهم. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de ömrünün ahir kıvullerini Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de ömrünün ahir kıvullerini Qoşunu veriyada barik Fars mantığa, İran mantığasına Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas'ın ulu farmandehisi bilen şonne Hamedanı qoşun sürenne Hazreti Cerir ibn Abdullah miştikdi. 23. Hicri kamarıydı. Ohum şu taada ceng meydanına Hazreti Cerir ki pirişte yalı ovadan adam gözünü ok dövüp gözü yere kaçıp gözünü ellem beriptir. Hazreti Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh o şonu gözü kaçıp tarihlerde gözü yok bulun sahabaların içinde adı sabit boluptur. Hazreti Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh Allah ona cenneti firdevs ata etsin. Gözünü ellenmerenine sahabaların arasında bir derman gurrun aydıptır okuyup vereyim. İhtesebtuha indallah ellezî zeyyene biha vecihi ونور لي ما شاء ثم سلبنيها في سبيله عز وجل. Allah beni ovadan yaradıptı deyiptir. Yüzümde ovadan ni, gözümde ovadan ni ve Allah ovadan gözü Huday yolunu gözüm yere kaçtı. Allah'a şükrediyen inşallah kıyamadıma artık mas pahdaş olur. Allah'ın razıçılığına ümid vardır deyiptir. Berekallah. Allah onun bereketlerinden, onun nurlarından bizim üstümüze de yağdırsın. Merdi meydan ne yerleşin? Cevallığına, günahı bulaşmanı, özünün uzun boyulluğuna, özünün ovadallığına, özünün yüzü ve gözünün ovadallığına, özünün sağlığına ve özünün amzası ve elinin eteğinden kan erkekten anılır geçerliğine ağlanmadık sahaba.